Emme salam, sizlerle Ozof ve täze ýylda täzatlar öwrenmäne wagt boldy. Näme öwrenýäs diýip soraýanmy? Elbetde Photoshop öwrenýäs. Ilki bilen interfeýsini öwrenýäs, ondan soňra gurallary öwrenýäs we gurallary öwrenenden soňra bolsa haýran galdyryş suratlary döretmäne başlar. Şonuň üçin hökma suratda senem suratlary abrobot etmäň gowurýan bolsaň, suratlary gowurýan bolsaň kanala agza bol. Jaňjaga da bas. Elbetde like unutma. Sebäbi biz buňa da tarap barýar. Indi bolsa dowam edýär. Photoshop öwrenmezden öňçe ilk bilen Photoshop'un özüniň nämedigini bilelim. Wikipedia'ya girip gözleseňiz, Photoshop Adobe Incorporated tarapyndan döredilen suratlary ütgetmek üçin programma üçinçiligi. Ýagny köplenç Photoshop raster grafika bilen işleýär we ýöne vektor grafika bilen işlemek üçin hem gurallary bar. Vektor grafika we raster grafika nämedigini biraz salymdan düşündirjek. Indiki soraw Photoshop nerden alyp bolýar? Ilki bilen Adobe.com'a girersiňiz we Photoshop'y şol ýerden satyn alyp bilýärsiňiz. Hawa Photoshop tölegli programma. Aýny töleg ulanyp bilýärsiňiz. Ýöne hemmemiň bilşimi diýalok, ikinji usuly bar. Skачать, download ýa-da ýüklemek diýip Photoshop ýazýanyz Google ýa Safari, Opera tapajak islenip browsery we şol ýerden öz kompýuteriňize ýükläp alyp bilýärsiňiz. Köp versiýalar bar. Indiki soraw Photoshop üçin nähili kompýuter gerek? Häzir ekranyňyzda Photoshop'un 2021 Photoshop üçin gerek minimal trебованиясы, ýagny minimum gerek bolan kompýuteriň güýji diýsegem bolýar. Hawa Photoshop häzirki versiýalaryny işlemek üçin birinciden siziň prosesoryňyz güýçli bolmaly, ikinciden hem operatiwny paýmediňiz köp bolmaly. Ağından 8 GB bolu bildiğinden 16 ya da 32 olsa hasam gowy. Sebäbi ondan az olsa durly görünüşdäki suratlar redaktörlärinize ýani ütgedeninize durly görünüşdäki ýalňyşlyklar ýüze çykyp bilýär. Kompýuteriňizdäki doňup biler suratyňyz ýükläniniz ýa-da import eksport edeniňizde durly görünüşdäki ýalňyşlyklar ýüze çykyp bilýär. Şoň üçin oňar bildiňizden kompýuteriňiz näçe güýçli bolsa şonça gowy. Dol maglumaty Adobe.com'a girip alyp bilýär. Indiki soraw Photoshop gaýsy versiýasyny ulanmaly? İnternetde girip seretseňiz Photoshop'un gat köp görnüşi bar. CS5, CS6, CS18, 19, 20 we şoňa meňzeş gat köp görnüşi bar. Şolaryň gaýsyny ýüklemeli, gaýsyny almaly diýen soraw ýetýär. Bilşimi diýalok, islenip programmanyň versiýalary bar we şonuň näçe versiýasy ýokarı aldygy saýyn durly görünüşdäki funksiýalar köpelýär. Şonuň üçin men size maslahat, oňar bilseňiz Photoshop'un soňky versiýalaryny tapyň. Soňky görnüşlerini tapyň. Sebäbi CS5-de, CS6-da gat köne versiýa bar 2005-2006-njy ýyllar ýadyma düşmese ýyl ütkap biler bir ýadyma düşenok anyk ýöne köne versiýalaryny ulanmajak bolan. We iň soňky soraw Photoshop gaýsy dilde ulanmaly? Men Photoshop öwrenen wagtym ingliz diline öwrendim. Kurslar geçenmede ingliz diline geçtim. YouTube'da ýöne Photoshop ulanamda men rus diline ulanýan. Näme üçin? Sebäbi maňa rus dili amatly. Köplenç men islenip programmany, islenip öwrenen zatlaryň ählisini rus diline öwrenýän. Size maslahatym siziň öz bilýän dilinizde Photoshop'y skачать edin, ýüklen we öwrenin. Sebäbi dili ütken ýagdaý bilen ýöne knop basylýan knopkalaryň ýagdaýy şol ýerde durýar. Mysal üçin file import etjek bolsaňyz, şo ýerde ingliz diline import, rus diline de import, türk diline bilemok nämedigini ýöne gysgaça aýtsak, Photoshop'y özüňiziň gowy bilýän dilingizde öwrenin. Indi bolsa ýanky ýokarda belläp geçmeýärlik vektorny we raster grafikaň nämedigini düşündirip geçeýin. Vektorny grafikany diýenimde belli bir vektorun surat alsak ve şonu ulatsak, şonun hili peselmeýär. Näme üçin peselmeýär? Sebäbi vektorun grafika gurulandy, döredilendi, liniýalar ýa-ni çyzyklar biriktirilýär. Çyzyklar biriktirilende vektorny görnüşinde biriktirilýär. Dol maglumat elbetde internetden gözläp tapyp bilýärsiňiz ýöne.
Men gysgaça maglumat berýän sebäbi siz şol haýsy grafikada işleýändigimizi düşünmeli. Enni raster grafika seredenimizde sağ tarapda ululduğumuzda şol krужоgy doguladygy hili peselýär. Näme üçin peselýär? Sebäbi we raster grafika pikseller görnüşinde kvadratny pikseller bilen düzülýär. We şol pikseller näçe köp bolsa hili hem ýokary bolýar. Pikseller az bolsa hili pes bolýar suratyň. Dogul maglumaty Google'dan gözläp okap bilýärsiňiz. Indi bolsa Photoshop'un içine girelim. Photoshop ýüklenigizden soňra, ýagny skaça dedenigizden soňra giren wagtyňyz, birinji gezek giren wagtyňyz täze Photoshop'da 2021'de şunýalyk görnüşindeki akno çykýar, ýagny Windows çykýar. Sizinkide başgaça bolmagy mümkin. Eger şu ýer sazdada bassak, yeni şablonlar çykýar. Bu şablonlar näme gerek? Bu şablonlar biziň iş ýerimizi düzmek üçin. Nähili razmerde bolmaly, näçe pikselli bolmaly. Mysal üçin dili internetde web üçin ýepdiren istilne mobile, film, grafika, foto, pечать. Bir näçe görnüşler bar. Mysal üçin berde web'e geçelim we Full HD format saýlaryň, ýagny 1920, 1080. Men ekranym şeýle, siz bolsa öz ekranyňyzy bilýän bolsaňyz, öz ekranyňyz boýunça ýazyp bilýäňiz. Berde istenlik sanymy ýazyp bilýäsiz. Mysal üçin 1890 ýazyp bilýäsiz, ýa bolmasa 1900 ýanky ýagdaýymyzda ýazyp bilýäsiz, gysgaça aýtsam. Soň berde esasy saýlamaly zadyňyz piksel. Ýagny piksel bolandan bilişimizi alyp, her bir ekranda pikseller bar. Pikseller boýunça suratlar, emme zatlar piksel boýunça düzülýär ekranlarda. Sizinkide mysal santimetr diýip durum bolmagy mümkin, ýa düýüm diýip durum bolmaly. Siz şonu piksel görnüşine geçirmeli. Soň berde montaj oblast sizinkide ýok bolmagy mümkin. Bar bolsa da üçürp bilýäňiz şu wagt gerekler bize. Orientasiýa näme? Orientasiýa dikligine ýa-da keseligine gözüňize getiriň. Word'da da albomny format bar, soň knижny format bar. Şonýalyk şol horizontalny saýlan, soň adyny ýazalyň biziň proýektimiz. Mysal üçin example diýip goýalyn men. Siz isleýän zadyňyzy ýazyp bilýän. Soň razрешение diýende ýa-ni aýtyp geçişmeýärlik. Her bir piksel, her bir düýümde 72 san piksel ýerleşýär şu wagt. Peçat edil surat zat peçat etjek bolsaňyz 300 görnüşinde 300 piksel ýazylýar. Başga wagty 70 ýazylýar. Standart diýsegem bolýar şol. Soň berde svetowy rejim, svet rejim RGB. RGB diýemne bilişimizi alyp red, green, blue ýagny gyzyl, gök, gyzyl, ýaşyl, gök renkden dünýädäki ähli renkler ýasap bolýar. Sifrowy renklerde. Siz şoň üçin şu wagt RGB saýlan, RGB ýogsa berde başga görnüşdäki formatlaryny saýlap bolýar. Bu şol bitrate barada biraz soňra kurun edersiz. Şonuň üçin 8 saýlan, soň berde de содержимое фона diýär. Ýagny biziň iş ýerimiziň renkine ähli bolýar. Ak bolýarmy, white, gara ingliz dilinde black bolýar, fonowy tsvedi berde özüňiz saýlap bilýäňiz ýa-da istenik renki goýup bolýar. Ýa-da prozrачный, ingliz dilinde transparent diýip durýar. И пользовательский ýankyçmýalyk özüňiz saýlap bilýäňiz. Biz şu wagt ak saýlalyň, hem zat ýazdyk, adymy ýazdyk, soň sazdada basýas, ýagny new ýa-da create ingliz dilinde. Basanmazdan soňra sizi hayran aldıracak ullokan bir topar sanyp düşünüksiz menüler, paneller çykýar. Hawa başda giren wagtyň şeýle gözüň çaşýar, nirde näme zat hiç kim bilenok. Howlukman hemme zady ýuwaş-ýuwaşdan öwrenýäs. Girenmizden soňra siziň ilkinji etmeli zadyňyz ýokarda seretseňiz file redaksирование изображения sizinkide ingliz dili bolsa file redaksирование, soň image layers we text gidip durýar. Şu ýere seretseňiz window ýagny akno geçýäňiz, soň raboç sırada saýlamaly. Sizinkide mysal üçin surat diýip durmaly mümkin, sağ tarapdaky panel ütgeýär şondan. Bize şu wagt asnowy raboç sırada ýagny pomolчанию. Şoňa goýmalysyz, şonu edilmeýänkilik bolýar paneliňiz. Soň sağ tarapdaky panele seretsek fon diýip duran
sloy var. Yani sloy diyenim gatlak Türkmençe. Men sloy deyip giderin, yani şu gatlak diýdigi, sloy diýdigi ikisi bir zat. Yani İngilizce layer. Bilişim diýerler Photoshop'ta sloylar bilen işlenýär, yani gatlaklar bilen işlenýär. Yine bu gulpçagazy görýäňiz, bu gulpçagaz näme etdi? Bu gulpçagaz men şu wagt şul biziň fonumuzy ütgetjek bolsam, tüýşürjek bolsam, tüýşürtmeýär maňa şol. Eger gulpçagaz aýyrsam, soň tüýşürsem, men fonum tüýşýär, ýagny sloy tüýşýär gatlyk. Men sloyum tüýşürümden soňra şahmatny doskaýa alyp, şul ýerde görýäňiz, şahmat doska mende stat dur. Bu näme? Bu şul ak ýerinden daşary ýeri sahnat edenmizde, ýagny mysal üçin PNG formatda sahnat etsek, şul ýeri görünmän galýar. Galan ýeri görünýär. Soň inniki ýene bir zady seretmegimiz gerek. Çep tarapy seretsek, bir topar guralary bar. Siziň şeýle bolup durmagy mümkin. Ene beýle bassaňyz, şeýle uloldup ýa-da kiçeltip bolýar. We men şunu ýok aşak çeksem, ýörüt aýratyn aýryp bilýän we ýygyny goýup bilýän, çep tarapy basyp dursam. Bu instrument permission, ýagny tüýşürmek guraly. Gysgaltmasy klawiaturada ingliz harpy V harpy bilen. Ya-da ortaça M harp klawiaturada. Ne edip işleýär? Ýani görüşimiz ýalyp men slow açdym. Instrument saýladym guraly we çep tarapy basyp dursaňyz, beýle tüýşürip bilýärsiz. İstenlik ýere goýup bilýärsiz. Men ýygyna gaýtaryn. Inniki ýeni bir gural bilen tanışaýdyn sizi. Gaz içkin premogolnik, ýagny gönü burçlugy saýladym. Ine mysal üçin sağ tarapy bassaňyz, belli bir instrumenty guralyň üstüne sağ tarapy bassaňyz saýlap bilýärsiz. Bärde bir topar gurallar bar, entek olaň näme hili işleýändigi aýratyn gurrun eder. Ýöne häzir bize gönü burçluk gyzykly. Ine men gönü burçlugy saýladym we çep tarapy basyp durup tüýşürýän, ýagny ulultjan ramkany we goýup berýän. Şu wagt hiç de görnenok, diňe ramkajyk çykdy. Sebäbi premogolnyň rengi ak. Şonuň üçin onu ütgetmek üçin bärde sağ tarapda seretsek zaполнить diýip dur. Şoňa basýas, ýaşly basýas. Ine ýanky döreden premogolnygymyz, ýagny gönü burçlugymyz. Ine gönü burçlugy hem V harpy bassaňyz, beýle basyp saklap tüýşürip bolýar. Ine bärde sloylarda, ýagny gatlaklarda ikinci sloy çykdy, premogolnik diýip, men gönü burçluk diýip ýazyp goýan bäri. Gönü burçluk. Gönü burç diýip goýan. Düşnükleri aşağıdakinin background, ýagny arka rengi diýip, arka suraty diýsen bu ingliz dilinde background. Background belledim. We backgroundy süýşmedlik üçin, ýagny men şu wagt myşka bilen degip gitsemem süýşýär beýle. Şonu süýşmez ýalyp men gulplap goýun. Inni süýşürjek bolsam görüşimiz ýalyp süýşürip bilemok. Slow saýlan ýagdaýynda süýşenok. Ýöne gönü burçlugy saýlasam süýşürip bilýäs. Inni ünsverseňiz men gönü burçlugy süýşüren wagtym rozowy çyzyklar çykýar. Ünsverip seretseňiz şeýle rozowy çyzyklar çykýar. Bu çyzyklar näme etdi? Bu çyzyklar belli bir zady merkeze ýerleşdirjek bolsaňyz, şo boýunça hereket edip, mysal üçin X oky we Y oky boýunça hereket etdirjek bolsaňyz belli bir zady şondan hereket edip bolýar. Inni klawiaturada shift'i basyp saklap, hem çepde knopkany basyp gönü burçlugy çepe ýa sağa çeksem beýle gymyldaýar. Ýöne men myşkany ýokary aşağı etsem bolsa ýokary aşağı giden ok. Bu belli bir ok boýunça hereket etdirmek üçin shift'i basyp saklaýanyz we çep knopkany basyp durup beýle süýşürip bilýäňiz. We men shift'i goýup berip ýokary aşağı etsem, soňra meni beýle gymyldatjak bolsam, diňe ýokary aşağı gymyldaýar. Belli bir ok boýunça we diagonal boýunça hem şeýle shift basyp saklasaňyz, diňe diagonal boýunça hereket etdirip bolýar. Beýle etip bilemez ok. Inni sizi ýeni bir gural bilen tanıştyrayyn. Redaksiyowaniýa girýäs. Soň bärde transformirowaniýa и масштабирование.
Basýas, çep knopkany. Görüşimiz ýaly ele-ele süýşýän degen gönürüşligimiz. Ýönemen gönürüşligi kiçeldetilmeli, näet kiçeltmeli. Belli bir burçuny eritýäs, çep ýa tapady ýok, 4 burçuny eltip bilýäs. Eltip çep knopkany basyp ululdup süýşürip ýa kiçeltip bilýäs. Men şeýlere geçjek mysal üçin. Soňam şu ýere goýjak. Ondan soňra men gönürüşligimi kvadrata ýakylaçak ýa-da kvadrata etjek gözüm bilen primерni. Şeýlere men shift basyp taklap süýşürsem proporsionalny däl süýşe. Ýani proporsionalny süýşüp durdy. Hemme tarapy bir meňgeş süýşeli. Indi diňe belli bir tarapyny süýşürip bilýärmi? Shift basyp taklasaňyz belli bir tarapyny süýşürip bolýar. Men ýanky alap ululdyň birazrak. Soň ýene redaksiyowna girsek we transformirowna girip poweroda bassak adyny belli bolşy alyp ingilis tilinde rotate diýip durýar. Men premougoynygy aýlap bilýän. İstenik 360 gradusda aýlap bilýän. Sere ünsep sereseňiz gradus hem çykýar. Ine bärde ýokardaky panele serediňini. Ýani men şeýle basyp sakladym. Men mysal üçin toşny 45 gradusda goýjak da men. Men gözüm bilen edip bilýän ýöne mysal üçin 45 bitin 10 1 bolman 45 gerek mysal üçin. Şonuň üçin näme etmeli? Şu ýere basýas minus 45 diýip ýazýas. Enter basýaňyz ine gün 45 gradusda premougoyny 45 gradusda urildi. We 180 gradus siýsek ine öňki ýagdaýyna gelýär. Inniki redaksiyowna transformirowna dowam etýäs. Naklon näme etdi? Naklon belli bir noktada basyp turup ýokarya aşağı çeksek belli bir y ýa-da x ok boýunça figuramyzy kiçeltýär ýa-da ulultýar. Ine eýle süýşýär, beýle süýşýär. Men şeýlere goýaýyn, soňra beýlek burçuny şeýle süýşürjek diýen mysal üçin. Soň ýene transformerine girýär, искажение diýär. Искажение näme etdi? Искажение ýanky guraldan tapawutlukda diňe iki ok däl istenik tarapy süýşürip bilýärsiz. İki diňe iki ok boýunça da istenik tarapy süýşürip bilýärsiniz. Görüşmeli şeýlere goýup bilýän, şeýlere goýup bilýän. Soň ýene girýäs perspektiwa diýär. Perspektiwa näme etdi? Perspektiwa iki oky bir-birine süýşürip bilýäňiz deňine. Hökmen furat iki ok süýşe. Ortak ok süýşürseňiz bolsa görüşüňiz ýalyp şeýle süýşe. Şeýlere goýalýaňyna. Soň redaksiyowna iň soňky ural görkezjegim deformasiýa. Deformasiýa näme etdi? Deformasiýa belli bir nokada alyas çeksek adyny belli bolşalyk figurany deformirowat etdi. Şeýlere çylşyrymly figurany ýasap bilýärsiň biz. Ha çylşyrymly. Ýani ýönükli figurlar ýasadyk. Çylşyrymly näme meňzeýär? Bilemok. Kommentariýa diýelim. Näme meňzeýär? Baýdykmy ýa-da ýastykmy, saçakmy? Bir zatlara meňzedi-de. Şeýle goýýas. Men sloyda ýene saýlaýyn. Soň mysal üçin ýene çep tarapy basyp turup liniýany saýlaýyn men. Klawiaturada U saýladym. Liniýe çekjek men mysal üçin. Liniýany gönü çekjek bolsaňyz, mysal üçin 45 gradus ýa 90 gradus boýunça çekjek bolsaňyz, shift basyp taklaýaňyz we liniýany çekenden soň shift basyp taklap süýşürseňiz diňe bir ok boýunça ululyp geçelýär. We ýokarda seretseňiz zalivka bar. Ýagny renkini gög etjek men. Soň obwodka daşynyň aýlawy. Aýlawnam gög etjek. Men şeýlere pikir. Soň instrument permişenýany alýan. Men süýşürýän şeýlere goýjak we sloyda insertseňiz men sloy aşağı süýşürsem gönürüşliň aşagyna geçirýän. Insert serdim gönürüşliň aşagyny men liniýam çizigim. Gönürüşliň aşagyna men ýöne gönürüşlige hem süýşürip bilýän. Bu ýerde näme zat insermelisiz? Photoshop'ta sloylar bilen işläningizde
Napolyon tortu gözüňize getirin ýa-da gatlakly peçer gözüňize getirin. Şeýle gatlak bolup işli gatlak bolup sloylar gitdi. Ýani layerslar. Men misal üçin background'u aşağı geçirsem liniýany ýitip gitdi. Sebäbi bizim background'umyz ýani o ak palotnomyz, iş yerimiz liniýadan ýokarda ýerleşýär. Ýyza getirýän we bärde şu göz ýagara seretseňiz men şeýlede ýitirip bilýän. Onu udalit etmedim men ýöne wagtlança ýitirip koydum. Inni surat ýasadyk. Suraty nädip çykarmaly? Ýagny näde çykaryp etmeli? File basýaňyz, file. Soň bärde çykaryp kak. Shift Ctrl S diye kıyskaça klaviatura boyunca. İngiliz dilinde save as deyip duruyor. Basyanız burada şu yerdeki formatlarda özünüze gerek olan saklanacak formatını saylaplayan. Mesela için JPEG var, Photoshop formatı var. Photoshop formatı ne şu? Photoshop formatı şu. Bundan başka da bu PDF yazmıştım. Ne Photoshop formatı, PDF formatı. PNG format var, Pixar formatı var, Photoshop RAW diye olan bazı programı. Misal üçün men JPEG saylayan adı example sakran etdim. Men ön bir yer sakran ettim. Hawa men täze sakran edecek. Bu yerde şunu kişi yazık aknoşka, Windows'ka ve file'ın razmerini saylamalı biz. Ne hil kaçtı bolýar. Iň ýokary kaçta etsek razmer hem bolýar, iň az etsek razmer kiçelýär. Ýöne kaçta da peselýär. Okey, we sen iň ýokary derejede etjek. Sakran etdim. Şu ýerde ýene orada aýdyp geçmekçi, misal üçin entek bu tanışdyr bu programlarymyz, ýöne men şadaýyn misal üçin belli bir çyzdym men. Ne misal üçin şeýle çyzdym. Ýalňyşdym ýeli. Şol ýalňyşymy nädip ýa-da gaýtarmaly. Ýalňyşyňyzy misal üçin belli bir ýalňyş bolsaňyz bir zat näde dogry edilmezseňiz şonu düzediňiz geldi, ýa-da gaýdasyňyz geldi. Ctrl Z basýaňyz. Ýa-da gaýtja, ýene Ctrl Z basýaňyz, ýene ýa-da gaýtja, ýene Ctrl Z basýaňyz. Ýanky ýalňyşymyz ýok boldy. Indi men ýene täzeden çyzaýyn. Men hemmesini ýa-da gaýtarjak dälle, diňe ýanky edeni işimi ýa-da gaýtarjak. Şoň üçin näme etmeli? Onu Alt Ctrl Z basýaňyz. Bir gedek aýrýa ýanky işimi eden zadymyzy ýene bir bassam ýankyny ýa-da getirýär. Ýene insert seretseňiz häzir men bular aýraýyn. Redaksiýerine girsek, ine atmenit diye. Ctrl Z, ine Ctrl Z bassaňyz ýanky aýdyn zadym edil şu ýerde de bar. Eger klawiaturadan edesiňiz gelmese, şu ýerden basyp etip bilýäňiz ýöne klawiaturadan etdiňiz sebäbi işimizi çaltlaşdyrmak üçin. Görüşimiz ýalyk Photoshop gatly gurallary bar. Ýöne biz bu gurallaryň diňe iki jesigine seretdik. Indiki videolarda häli gat köp gurallara serders. Misal üçin bärde entek kist var, karandaş var, zalivka var, lupa var, tekst var. Garal aýtsanasyň sana bermeli. We ýokardaky entek aknolary seretmedik biz. Şonuň üçin Hukman Suratda kanala agza bolýaňyz, jaňjagada bassaňyz, like goýýaňyz, dostlaryňyza uratýaňyz. Jaňjagada Hukman basyň sebäbi jaňjagada YouTube size täze video çykandygyny habar berýär. Indiki videolarda bolsa has hem gyzykly sapaklar garaşýar. Bu ýylça bolsa Photoshopda esasy interfeýsi kysgaçyk öwrendik. Indiki videolarda has içgeni öwrenip başlarys. Şonuň üçin köp sag bolun, geljekde görüşýänçek.